Mary vilayatynyň Mary şäheriniň köçelerinde köpçülükleýin ýagdaýda arasaçylyk we awatlaýyş işleri geçirilýär. Hatardan çykan ýollary täze asfalt düşelýär we ışıklandyryş çyralary çalşyrylýar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Marly habarçysy bu işleriň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn wagtda mara etmegine garaşylýan sapary bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Şäheriň köçeleri süpürilip haşalotlar arasalanýar, ýollaryň gyralarynaky baglaryň düýpleri renklenýär. Aeroportuň öňünden başlap tä şäheriň Kemine köçesine şeýlede Uly Mesçide çenli aralykdaky köçeleriň afişalaryny hem täzelediler. Tok edaranyň işärleri Kemine köçesindäki ışıklandyryş çyralarynyň ählisini çalşdylar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 6 fevralda gurrun berdi. Habarçy bu arasaçylyk we awatlaýyş işleriniň geçen aýyň 2-nji ýarymyndan geçirilip başlanandygyny, ýöne soňky günlerde onuň geriminiň has güýçlendirilýändigini hem bellidi. Şuň Mary guruluşy edarasynyň işärleri Uly Mesçidiň öňündäki 5-nji orta mekdebiň ýol gyrasyndaky ýan ýodalaryň döwülen we opurlan ýerlerine beton guýdular. Demir ýol işärleri we ýol guruluşy işärleri Bayramaly şaýoly bilen Kemine köçesiniň çatyrygyndaky relsleri çalşýarlar we asfalt düşeýärler. Bu ýerdäki işärler adatça ýerden saat 9:00-da işe başlaýarlar we gije saat 12:00-dan soň hem öz işlerini dowam etdirýärler diýip habarçy aýtdy. Bu işleri jemaat hojalygy we beýleki guruluşyk edaralarynyň işärleri bilen bir hatarda etrap hassahanalarının bilim müdürlüklerinin işärleri ve mektep muallimleri gatnaşdyrylýar. Büdjet işärleri özlerine derek adam uğradýarlar. Olar bir gününe 20 manat berýärler. Ondan daşary öz iş ýerlerinde işlemeli hem bolýarlar diýip habarçy bellidi. Arasaçylyk işlerine gatnaşdyrylýan adamlara häkimligiň ýöriti işgärleri tarapyndan gözegçilik edilýär. Olar talabalaýyk arasalanmadyk ýerlerde täzeden arasaçylyk işleriniň geçirilmegini talap edýärler. Bu arasaçylyk we awatlaýyş işleriniň sebäpleri barada Mary şäheriniň häkimetleri tarapyndan resmi düşündürüş berilmeýär. Ýöne howpsuzlyk aladalar sebäpli Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan büdjet işgärleriniň ençemesi şäherde geçirilýän bu işleri Berdimuhammedowyň vilayaty etmegine garaşylýan sapary bilen düşündirýärler. Prezidentiň şu aýyň 8-ine Lewap vilayatyndaky Uly Mesçidiň açylış dawrasyna gatnaşjakdygy, şondan soňra ýagny aýyň 10-ynda Mary şäherindäki mesçitde sadaka berjektigi aýdylýar diýip habarçy Marly büdjet işgärleriniň biriniň sözüni getirdi. Adatlyk radiosy Mardaky geçirilýän köpçülükleýin arasaçylyk işleri we onuň sebäpleri şeýlede prezidentiň vilayaty etjekdigi aýdylýan sapar barada şäher häkimliginden kommentar alyp bilmedi. Bu barada resmi medeniýetde hem häzirlikçe maglumat gözeýilmeýär.